بسم الله الرحمن الرحیم موضوع سخنرانی در مورد گروه تکفیری ها در منطقه ترکمن صحرا با ادعای سلفیت و حنفی خالص بودند این اثر را تقدیم میکنیم به کسانی که خود کاری برای دین نمی کنند و از اینکه دیگران کاری میکنند ناراحت هستند الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Muhterem musulman doganlarym, biduni mukaddama şu berjek gürrüňde men esli mowzuga barýan. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň şuň üstüne ki, biziň mantagamyzda şu gün belli-belli adamlar birnäçe däne jozwany mantygada paýlap, külli mantygy ähli sünnet wel jemaat, hanefi mezhep we belki külli hanefi mezhep, çe ol Pakistanda bolsun, Çe Hindustanda bolsun, çe Belüsistanda bolsun we çe şu mantagada bolsun şulaň hemmesini set derset şula gomra, agydasy şulaň maturidi, agydalary dogry dä, furuatda bula Ymam Azamyň aýdanyna görä dä, agydasy Ymam Azamyň aýdanyna görä dä we şuňa meňzeş bir sürü iddialary orta metreh edip de, bir sürü jozweleri we kitaplary foto edip, şoň üstünden kopiý gurup bir zat edip barahym mantagada paýlap durlar. Bu jozwelaň adyna men hulasatan işaret etsem. Inälekem bir jözbe ýazypdyrlar, Ed-Dýubendiýe, Akaiduha we ta'rifuha. Dýubendiýe diýip, Dýubend diýip şi Hindustanyň bir jaýy, bir mekanyň ady bi. Oňam o taýda Dýubendi diýip ola bir aýratyn bir millet ýa aýratyn bir mezhep dä. Belki Hanefi mezhebiň pugta, pekge, beter gaýym ýeri Hindustan we ulamaýy Pakistan şo Dýubend diýip Hindustana mensup bi. Olar aýratyn bir mezhep dä, belki Hanefi mezhebiň iňki gaýym ýeri we şu tanyň başdaky ähli bidgatyna we başdaky halaf ähli sünnet wel jemaata tertiplerine ters duran adamlar tapylypda, olar Dýubendi diýip musulman dogan meşhur bolupdyrlar. We şoň hakynda bir jözwe ýazypdyrlar. Ondan soňra gelipdirler, inälekem Agydy Maturidi diýip bir agydany bir inälekem Usuliddin indel Imam Ebi Hanife rahimehullanyň kitabyndan Şol bir başga bir adamyň ýazan kitabyndan gelip şondan-da gaty burid edip, şony terjime edip-de mantaga-da paýlap, Agydy Maturidi Eş'ri set-derset gomrahy diýip-de barahym mantaga-da jözwe paýlap durlar. We ptada-da ýene bir jözwe Tenagazaty Dýubendiha ba Abu Hanife, ýagny şular iki mantygy Hindustanda we mantygy keşweri Pakistanda, keşweri Hindustanda we Beluçistany Iranda ýa hudy Türkmensährada belki külli Hanefi mezhebiň ulamalary Ki şu gün iddia edýärler biz Ymam Azamyň yzyna düşüp barýas diýip, musulman dogan şular jyzba paýlap, şu iddiany orta metre edip durlar ki şulaň alyp barýan ýoly Hanefi mezhepde. Musulman dogan, şuny açyklap aýdaýyn ki Hanefi mezhep diýlende ýa Dýubendi diýlende arasynda hiç bir tapawut ýok. Belki şu günki mantygy Türkmensährada 199 okulýan kitaplaň çapy-da Pakistan Hindustanyň üstünden we şoňa tamamy şuruhat iki ýazylýar. Nebedunuh derset Şi ulamaýy Hindustan Pakistanyň Hanefi mezhebiň üstünden bize musulman dogan şu günki edildi. Şu CD-de biz garar ki awal elbetde eşariler hakynda boldy. Ýene bir şu gürrüňi öwürläp açyklap aýdasym gelýär. Şu CD-de biz garar bir güruhi mantagada mütäsfana nowpa täze döregli. Olara hakykatynda gaýry mukallet diýilýär. Şu wahhabi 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 diýilýär-ä. Hakyky wahhabi diýilýän adamlar şula. Gaýry mukallat bula. Gaýry mukallat diýdi näme? Hiç bir mezhebe tabyg däl. Özlerine şu gün kun mantaga gelip iddia edip durdy biz hanefi halys. We bazen özlerine näme diýerdi? Biz diýe selefi diýerdi. Ýöne hakykatda musulman dogan bular ne selefi ne hanefi halys. Ne başga bir zat. Belki şular hakykatdan telefi şular. Ummaty şular telef edigdi. Öz bir gaýry takygy kepler bilen, gaýry takygy ýazylýan juzweler bilen halaf-y ähli sünnet wel jemaatyň küllen monýadyna tersine alyp barýan ýollar musulman dogan. Tekfiri hakykatynda şular. Tekfir etýärler ummaty. Belli-belli meseleleriň hakynda. Görseň, iki däne nezer bar bir meseläň hakynda, bir gapdalyny aýdyp, o gapdalyny aýtman tekfir etýärler. Bir şahsyýetiň hakynda iki däne nezer bar, O gapdalyny aýtmany, bir gapdalyny tekfir etýärler. Hudaý nekerde öz düşünýän zadyna ýa öz kabul eden ulamasynyň aýdan ýazan zadyna başga biriniň aýdany ters gelse, derrew bedune çuwene çyra tekfir etýärler. Tekfiri alyp barýan tertibi Jorj Buşuň ýoly. Jorj Buş näme diýdi? Jeň Afganystanda her kes bama nist u terrorist est. Bulan-da gürrüň şo. Ýene hetmi şulaň aýdan çarçuwyna girmeli, ta biz hanefi bolaýly. we biz ummet yslam ähli sünnet wel jemaatyň içinde bolaýly. Ýok. Eger şunuň çarçuw bikişli özlerine düzüpdirle. Ki bu çarçuw ähli sünnet wel jemaata küllen muhalyf, şyň tersine kuçikdirin birini gadam adyny gördümi, şo tufragyň başynda her ýerde bolsun, şo tada şol kafir, şol muşrik, şol gumrah diýmekligi bulara bar hem eýni suw içmeden-de mutäessifana bulara aňsat. We biz şu hakykaty, şu wakyýaty düşündirmeden çürim mejbur bolduk ýani şu hakynda gürrüň bermekçi musulman dogan. Bu hereketiň perçemdary kim? Bu hereket elbetde mantagada muhtelif muhtelif adamlar bar, kän zat däl ýöne. Belli belli ýerlerde belli belli adamlar şu hereketiň hakynda öz bir bisi lagzyşlary bar, ýok zat däl. Emma täzelikde şi Kelala tarapdan Jenaby Molla Esedullahi Ekberi diýen bir molla. Şu Hudaýyň bendesi şu hereketiň perçemdary bolup, nagadar jozwalary Henefi mezhebiň hakynda, tesawwufyň hakynda, Maturidiň hakynda, Eş'eriň hakynda, Jemaat Tebligiň hakynda ýazypdy barahym mantagada küllen aşup wepa edilir mutäessifana. We zahyren barahym bula zahyren muşkilleri Dýubendile bilen we hakykatynda beýle däl ýöne hakykatynda şudan muşkilleri Henefile bilen. Çün Dýubend diýdigiň Henefi mezhepden başga bir zat däl. Olar şo zada Henefi mezhebe kärek zähmet çekipdir bir nümudar bolansoň Dýubend Dýubend bolupdyr. Tamam şu kitaplar kimi öwümde görülýär eken. Şuň nebet dersedi şu Dýubendiň üstünden bize gelegli. Çünki biziň Henefi mezhebiň aňryş bitin ýeri şu zamanda ulamaý Hindustan, Pakistan, Belüçistan, bizem bäri hem şolaň şägirtleri musulman dogan. Hemçinaniki bir gijedi ki şu Hudaýyň mendesi Molla Esedulla Ekberiň ýanyna men baramda, şo gije men soradym, meni Molla Esedulla we diýdim ýalňyşmaýan ýok, her kim ýalňyşýar. Her ýerde ýalňyşlyk bar, her taraplarda bolýan zat. Sen nädip ýalňyş bolup ýarsyn sen? Näme niýetiň bar seň diýdim. Onda diýdi, Molana Serbazy diýdi, siz Dýubendile diýdi, falany falany, siz biz gaýry mukalletleň hakynda, biz, bagyşla, özüne gaýry mukallet diýenak, biz selefileň hakynda ýok ýok fetwa beripdirsiňiz, siz biziň düýbümizi üzüpdirsiňiz, indi biz-de ta siziň düýbüňizi üzýänçäk, biz-de siz bilen bar diýdi. Men ow diýdim, muny diýdim, oduň tüssesi zahyren bärden görünýär, ýöne közi ol etekde etekde ýatyr musulman dogan. O oduň közi ol etekde, bonýady biz üzjek. Näme diýip? Çünki Hanefi mezhebiň ulamalary, fukahalary, o çaý Türkmenistanda bolsun, çe Beluçistanda, Pakistanda, Hindistanda bolsun, aga şu gaýry mukallidi ki şu wagt arada bar, ýa bäzden selefiýeti ki bar ahim, ähli sünnet wal jemaatda bir hylaf bar ahim, bir, bir zatlary arada bar. Şoň mukabyl durup öz Hanefi mezhep agydasyny aýdypdyrlar. We şu gaýry mukalletleň külen jami ähli sünnet wal jemaatdan däldigini aýdypdyrlar. Şoň mebnasyna görä gelip bu günki gün bular näme? Emma mütäessifana dag batarlar mütäessifana musulman dogan. Dýubendi tärif etmeklikde, täýit etmeklige hiç zada ihtiýaç ýok. Barha barha aýtdym şu gürrüňde. Ki inälikem bolda Hedaýaň gapdalyndaky haşiýe ulama Hindustanyňky. Şerh Wakaýaňky ulama Hindustanyňky. Nurul Enwaryňky usul hakiňki ulama Hindustan Pakistanyňky. Usul şaşy şeýle. Hatda ýaňy täzede Muhtasarul Wakaýa da Allama Derrekani Hafizullah Taala ulamaý Belüçistan gelip şuňa şerh ýazdylar. Ulamaý Türkmenistana öz jaýynda her gaýsy makamy, mensebi we ehtiramy sylagy jaýynda, ýöne hakdan geçip bolmar, gowumperestlik arada ýok. Hakykat biziň bonýadymyz musulman dogan şeýlden gerekli. Şo adam bolmaly. O zaman ahim bula Dýubendi gelip barahyn tärif etmeklikde hiç bir ehtiýaç ýok. Tamam şu biziň bonýadymyzyň özi Dýubend. Awala musulman dogan bir gije şu musulman doganyň ýanyna men gitdim-de. O baryp oturyşma bolup gitdik. Öýüne bardyk, kän sylag-hormat etdi. Oturyşdyk, çykyp gaýtdyk. Soram külle mantygada şaýa bolupdyr, Amanlahyň gaçyp gitdi. Ýok musulman dogan, men gaçyp gidemak. Şo gije men bardym, galmana bardym. Şu Molla Esedulla Ekberiň öýüne. Gürrüň edeýin diýdim, gürrüň edip gördük. Näçe zat sorady menden, men bilemak diýdim. Tahkygym ýok muň hakynda diýdim. We näçe zady men soradym, o bilmedi. O hem beýle-şeýle gürrüň boldy. Ahyr şamdan soňra men gaýtjak. Näme gaýtjak, galarsyň-da falan beýle-şeýle önden ýok. Men diýdim, bir agyz diýdim. Sen dost çemberde hallaşdyň maňa belli boldy diýdim. Ýöne diýdim, we diýdim, gözleş, şyň yzy gawa barmar saňa diýdim. Gaýtdym, ahyrky aýdan kemi şu boldy. We-de diýdim, Allah Taala hadys kudusyda aýtýar, Men aada li weliýen faqad adantuhu bil harb. Her kim meniň welim bilen, dost, öwliýalam bilen duşmanlyk etse, Allah men elam we jeň etýän, Allah bilen tarap. Men we-de diýdim, şu Dýubent diýip beren zadyň inälekem we-de. Muhammet Emin ahun şu äkliş kitabyň äkidin al. Filmini şuny düşür. Şi Dýubent diýip beren jamaatyň diýdim. Şunda adajygyndan 22 nefer ölenden soňra şulaň gabryndan hoşboýy çykyp, şula bir sahaba keramat adamla, men diýmeýän Dýubentde ýalňyşlyk ýok diýip diýdim. Her ýerde ýalňyşlyk bardyr we her kimde-de ýalňyşlyk bolýandyr, emma sen şu Dýubent diýýäniň paýo esasy bonýady şeýle bir ulamalar eke şulaň gabrynyň ýigrimi ikisinden hoşboýy çykyp külli älem bar ahym şadag wahym mutewejje bolup şeýle bir keramat görünenýär adam. Onda Öwrül ahym näme diýdi? Ýo diýdi siz diýdi Keramat-taraşy etýärsiňiz diýdi, falan eýle ýalyk diýdi. Men bagyşla diýdim, inäleke Musa Ruhany Albazy rahmetullahi aleý, ýaňy bir näçe ýyl boldy dünýeden gidenine diýdim. Şoň gabryndan hoşboýy çykdy. Men diýdim, keramatsazy etýärler-ä, ol ol uçdy, bul gondy, bi geldi, o bardy. Emma men diýdim, şu diýdim bir alekeý gürrüň-dä, gabryň depesinden iki çelek diýdim, atyr guýup bolmajak-a beýle diýdim şu zady diýdim. Ki şu taýda bir mübarek ynsany ýaty, Şonuň mübarek jesedinden şufor bir hoşboýy çykyp, Allah Tagala tarapdan bir şu bir täýit. Emma sen diýdim, wede şyň yzy gawa barmar. Sen şeýle bir adam bilen tutuşma diýip, soňky aýdan kemim şu boldy. Soňram geldim men öýe. Oňam o tahkyk etmeli bolduk-da. Tahkyk edip men bir närseni sms iberdim beýläk garşy. Sms iberdim, sms-e jogap ýok, sms-e jogap ýok. Aga sen şu meselede şeý diýýäň, bu meselede näme diýýäň, bu meselede näme diýýäň, bu meselede näme diýýäň? Seni kamany täwil isbady kulle munker ine Imam Buhary rahmetullahi aleýh we kullu şeýin halikun illa weçhe eý mulkuhu diýip täwil edipdir. Sen bu ýazan jazwaňda sen kulen täwil bilkul marahem ehli sünnet wel jemaata ters diýip aýtýaň. Bul aýtýanyň näce bolýa? Jogap berebilmäni ahyr men şu SMS-leri iberdim molla ýaňky gojamazda. Ady näme oň? Dos oglanyň. Jemaletdin hawa. Molla Jemaletdini men iberdim. Onam bu ahyr maňa darygyp zeň urdy. Molla Esedulla Ekberiň özi. Muhammet Emin ahundan ýanymda, men guşyny hom bolenguda goýdum. Onam şonda arada gürrüň boldy. On men ahyr diýdim, agaý falaýyn diýdim, wede diýdim, men tahkyk etdim şuny diýdim. Şu tahkygyň tökenen güni inşallah men seni munazara çagyryp betin diýdim. Taryhyny şo gün ýaddaş etdim. Ponzeý ýazdeý hezar size nebetdo. We elhamdülillah şu tahkyk şu günki gün öz hetdine görä Bir kemala ýetigli, şu gün şu CD-de şondan şi bolupdy we seni musulman dogan ki sen şu gün şu iddia bilen mantaga geligli, senden tagaza musulman dogan sen şu fakat sen şu gel, ta hakykat belli bolsun, bizem hakykatyň yzynda we senem bagan görünip dur şu hakykatyň yzynda bolsaň, inşallah taala gelersiň we näme eder şu hakykaty, aýa seň alyp barýan ýoluň ýalňyşmy, ýa biziň alyp barýan ýolumyz ýalňyşmy inşallah taala näme bolar? Belli bolar inşallah taala. Ondan sonra da käwagtda bir şöbhe bolýar musulman doganlaryň arasynda. Diniň muhtelif şöbeleri bar. Dinde kän şöbeler bar. Jemaat tebliğ bir şöbe, hücre bir şöbe, karyçylyk bir şöbe, sofçylyk şeriata göre bir şöbe, mektep bir şöbe. Şu diniň muhtelif şöbeleri bar. Ha, şu diniň her şöbesinde de muhtelif insanlar gerek bar, hem el-ele zähmet çekmeli. We diniň bir şöbesi, şu da dinden We şu-da diniň mehnetinden. O näme? Ki diniň hakynda, diýanatyň hakynda salynýan şubuhatlara jogap berilmeli. Indi häli sen görýärsiň-a, Jamaat tebligiň aleýhine jüdägäne bir jözbe, Maturidi, Eş'eri küllen gumrahi diýip jüdägäne bir jözbe, Dýubend, Pakistan, Hindustan, Belüçistan bular sertaser gumrahi jüdägäne bir jözbe. Indi häli zahyran meň kitabym hakynda ýazypdyr, Ähli sünnet wel jemaat Henefi mezhebiň muhalyfyna jüdägene bir jözbe. Şulaň mukabylynda eger jogap berilmese, hut musulman Henefi mezhep musulman doganlaryň özi näme etýär? Şeke düşýär musulman dogan. Ozam şuny dogry düşünmeklik gerek. Hemçinaniki Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda aýtýar, Mined-dini keşfus sitri an kulli kazib. Şu-da dinden diýýär, bir ýalan allap, Ýalançylyk bilen orta keşf gaty boryl edip bir siý bimanah metalyplary Henefi mezhepde şuda bar, şuda bar diýip, ýalandan bir siý mesaly orta girip oklaýar bir diýe. Wa an kulli bid'iýin ata bil ajaýyp Nagadar zatlar bezahyr din bolup milletiň arasynda bedgat bolup ýaýrapdyr, zahyren sünnet, zahyren din görnüp dur diýe. Şuny gelip açyklamaklygyň şunuň bedgatlygyny we şunuň sünnet däldigini sabyt etmeklik Felewlâ ricâlun mu'minûne lehuddimet, Şu-da dinden diýýär, o hem şeýle bir adamlary, imanly adamlary bolmasa, keşi ýalançyň ýalançylygyny açyklamasa we bedgatyň bedgatlygyny, sünnet däldigini açyklamasa, näme bolar diýýär, Lehuddimet sewâmi'u dinillâhi min kulli janib, Diniň, yslamyň, Allanyň dini ýerlin-ýerlin ýerden nämedir diýýär, küllen çaşyp, dargap gider diýýär musulman dogan. Ozam şulam bir diniň bir şobesi musulman doganym. Ýöne bir zat bar, arada bir dos oglan bir zat sorady, munda arada bille galyň, bu bir ýöne haşiýeý bir gürrüň-da. Arada bir dos oglan aýtdy, ki siz näme diýip gidip ulamaýy siz Belüçistanda okaýarsyňyz, näme diýip gidip Pakistanda okaýarsyňyz, näme diýip siz magdur bolsa gidip Hindustanda okaýarsyňyz, siz inälekem gaýradan gelen ulamaýy Buhara bar, ulamaýy Buharadan gelip-de şu aňyrdan bir türkmen bir zat bolsa ojakdan gelen ylym bar diýýär-de. Şu ojakdan gelen ylymdan siz ylm almany, siz gidip ulamaý Pakistan, Hindustanda siz nädip ýa Belüçistanda siz gidip okaýarsyňyz diýip. Men diýdim musulman dogan diýdim. Awala biz şu Türkmensähraň ojak diýip aýtýan ýerinde okymadyk diýýär. Inälekem Taýjan ahun tagsyr rahmetullahi aleý. Oň şägirdi inälekem Erjep ahun tagsyr Hanefi. Ondan soň onuň oglanlary, zatlary şu taýda Hanefi mezhebi ýöredip durlar. Biz elhamdülillah aňyrdan gelendim, elhamdülillah biz öz paýymyzy, öz hetdimizi bir alygly. Bu bir gürrüň diýdim men. Ikilenjiden diýdim, wede diýdim, sen şu Buhara diýýäniň diýdim. Şu Buharada şu fakat bir näçe türkmen ahuny okaýamyşdykmy? Ýa ýok, külli dünýeden şu taýda okylýamyşdykmy diýdim. Şu bir näçe Taýjan ahun tagsyr rahmetullahi aleý. Ondan sonra bilmeýän şoňa meňzeş başga tagsyrlary ki, şu mantagada Buharadan okyp geldi diýen gürrüň bar. Şu fakat näçden türkmen ahun şeýle okaýamyşdykmy? Ýa ýok, şo-da merkezi jahani ilmişdikmi diýdim. O jogap berdi, o merkezi jahani ilim. Pes musulman dogan şo da diýdim, bir merkezi jahani ilim külli dünýeden şeýle okalýamyşdyk diýdim. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden diýdim, şo da soran bolşevikleň wagtynda Rusuň ol Ýeltsin şoňa meňzeş häkileň ol şo zaman zalym patyşalaryň wagtlarynda olaň üstüne agram berip, şo taýda ulamalary külle munzewi edip, Şu Buharadan gaçyryp goýberýärler. We ulamalar külli dünýä pagş bolýar. We birnäçe däne ulamalar şu Türkmensähradan okymana barypdyrlar. Olar-da gaçyp gelipdirler mantygy Türkmensähra. Şolaň berekedine mesjidi keba, azany keba, tarawy keba, namazy keba we şu din diýanat görünýär musulman dogan. Biz muňa hiç inkarymyz ýok ki şolaňsy bilen gelipdir diýdim. Ýöne bir gürrüň bar diýdim. Sen şuňa jogap ber indi diýdim. Keşi, ulamaýy Buhara, Buharadan okyp gelen adamlaň, ulamalaň üsti bilen şu mantygy Türkmensähraň fykhy şu günki gün tebýini teşrih boluglymy? Şulaň üstünden şuruhat ýazyglymy? Şulaň üstünden açyklanyp Hedaýa, Şerhi Wakaýa düşünilýämi? Ýa ulamaýy Hindustan, Pakistan, Belüçistanyň sözi men diýdim. Gapdalda ulakarak tagsyrynyň biri otyr diýdim. Tagsyr sen özüň aýt diýdim. Şu Hedaýany ulamaýy Hindustan, Pakistanyň haşiýesi bolmasa düşünip bolýamy? Nurul Enwary, Ulamaýy Hindustan Pakistanyň haşiýesi bolmasa düşünip bolýamy? Bolmaýada. Musulman dogan, bizde bu bolmaýar kowumgeraýy ýok. Biziň pygamberimiz arap. Muhammed Arabi ki abruýy doserast, kesi ki haky dereş nist hak ber seri u. Şoň yzyna düşmeli. Ol indi Din diýanet her wagt her ýerde gawylanypdyr, etek gaçan wagtda bolupdyr. Şol gawylanan ýerinden her wagtda gawy ýerinden almaly şu musulman dogan. Ol äsli hiç kimiň inkary ýok. Emma şu günki güňede Hanefi mezhep inär eken, mantygy türkmen sara. O mejmei fykhy bolýar. Fetwa niräk tökenýär musulman dogan? Allama Şami Suriýaň alymy. Ýüzden 98 fetwa Hanefi mezhepde şol musulman doganyň, şol alymyň Allama Şami rahmetullahi aleýh, Muhammed ibn Abidin rahmetullahi aýdan kemi tökenýär. Gowumperesti ýok arada. Gowumgeraýy ýok, men türkmen, türkmene görä bolmaly, ýok. Meň pygambarym arap. Men-de musulman, men türkmenligime daýanmaýan, men musulmanlygyma daýanýan, men imanyma daýanýan. Türkmen fakat meni tanytmadan çürim Allatagala meni türkmen ýaradypdyr. Allanyň ýanynda inne ekremekum indallahi etkakum her kimiň tagwasy güýçli bolsa, şol Allaň ýanynda sylaglyrak. Onsoň şu taýda musulman dogan, şu tefekkür galat-da biziň aramyzdan çykmaly. Ylym nirde bolsa, şoňa garşy näme etme bolar? Akmaly bolar, peýdalanmaly bolar. Bu bir zemni gürrüň ki musulman dogan, men muny aýtmak hem niýetim ýokdy, dilime geldi. Şu taýdan ulamaýy Buhara göze sürme. Gadym Türkmensährada gelen ulamalar Buharadan gaçyp gelipdirler, ylym gazanyp gelipdirler. Olar hem musulman doganym göze sürme. Muňa hiç bir inkar ýok. Emma hakykatdan geçip bolmar. Ki şu günki gün Henefi mezhebiň tebýini, teşrihi, fetwada we başgaki mesaillerde musulman dogan şi biziň ulamaýy mantygy Türkmensähranyň üstünden bolanak. Bolar, hakykat bir gürrüň-da. Men oňa oturan ahun aýtdym, men diýdim, sen bir däne ýazylan kitap getir ortada, Hedaýa şerh ýazylan bolsa, Şerh Wakaýa şerh ýazylan bolsa, Molla Jamiýe şerh ýazylan bolsa, Nurul Enwara şerh ýazylan bolsa, Usul Şaşiýe şerh ýazylan bolsa, Muhtasarul Wakaýa şerh ýazylan bolsa, sen nirede ýazylan bolsa getir, bizde gürrüň ýok bu diýdim. Otam şu taýda musulmanlaryň bu tässubaty bijadan biz näme diýeli? El çekeýli. Inälekem bolsa awwala şu kitaby kökedim. Haýatun Nebi diýilýär şu kitabyň adyna. O bir şunda Ulemaý Dýubentden 22 neferden at tutupdyr ki şol adamlar ölenden soňra gabryndan hoşboý çykypdyr diýýär. Şu bir keramat Ulemaý Dýubentden çirim ummatyň içinde baş ýerde şu zamanda görlen zat däl musulman dogan. Bir Ymam Buhary rahmetullahi aleyh öz wagtynda çykypdyr. We şu zamanda-da şu täidiýe şi soňraky ulamalara. Sahabalaryň näme çykmapdyr? Sahabalara täidiýe gerekkä? Sahabalaryň täidiýesi Kuranda bar, hadysda bar. Bärdäki ulamalaryň täidiýesini üçin Allah Teala keramat zahir etdir. Hem şeýle nagada sahabalar bar hem zahir bolupdyr musulman dogan. 22 nefer, indi birine muasir ýani 21 näçe ýyl boldy ol ölene, izafa adam dä. Ýagny bir näçe ýylykda ölen adam. Mowlana Musa Ruhani Albazi rahimehullah. Bir şahsyýet we Hanefi mezhepde bir ajib bir şahsyýet. Ajib bir şahsyýet ýani. Hanefi mezhebiň pekgeligine, Hanefi mezhebiň gaýymlygyna şeýle-şeýle bir kitaplar Hudaý bilen ýazypdyr. Şo bendäniň gabryndan hoşboý çykdy. Emma bir gaýry mukalletlere bu gürrüňleri aýtsaň näme diýerler? Siz diýer, keramet taraşy etýäňiz siz diýer. Keramet taraşyň gürrüňi näme musulman dogan? Gabryň depesinden iki çelek atyr guýup bolan akşadan bara hoşboý çyksyn. Ýoşly adamlarda şeýle bir gawulyklar bolupdyr. Men diýmeýän Dýubende ýalňyşlyk ýok bolsun. O her ýerde ulamalaryň üstünde ýalňyşlyk bar. Her ýerde bir mesleki bolýar, başgaky ulamalaryň bar hem zahyry aýtýan nekefnedir. Ýa ummatyň öz içinde nagadyr tapawutly zatlar bolýar. Gelip şu meseleleriň hakynda Dýubend başga bir meslek ygtyýar etmeklik, başgaky mantagalaryň hakynda musulman dogan ol bir zat eke ähli ilmiň ýanynda gabyl kabul zat. O zaman rahim zahyren o kitapda bardyr El Muhanned El Mufenned diýip. Şonda gapdalynda bir siri ulamalaryň täýidelerini ýazypdyr ulama Dýubendiň hakynda. Men aýtdym ýaňy täýidiýe ehtiýaç ýok. Maňa saňa musulman türkmen sähra şu tamam şu kitaplaryň özi näme bize şu bir ulakan bir delil musulman dogan. O zahyran şunuň muşkilleri zahyran görende Dýubendile bilen emma hakykatda şula Hanefile bilen belki de Maturidi bilen şunuň muşkili bar we Eş'ari bilen belki şula ehli sünnet wel cemaat bilen muşkili bar musulman dogan. Ýani men saf sada aýdaýyn we de şula şulary ki şu günki mantagada şu pyrym şury gowga edip de barahym mahyr muhyra salyp gatym mar bolup gezip ýärler-a. Şula ehli sünnet wel cemaatdan däl musulman doganym. Delil aýdaýyn gulak as we de näme delil bar? Şudan görä ehli sünnet sünnete tabyg wel cemaat icma ummata tabyg diýip iki däne mana başlady. Ehli sünnet wel cemaat. Biz hem ehli sünnet sünnete tabyg we icma ummata da biz tabyg musulman dogan. Şoňa görä maňa saňa ehli sünnet wel cemaat diýip aýdylýar. Inereken we de men näçe zat sanaýyn şada. Keşi gaýry muhalletleri ke şu günki mantagada ba iddaýy hanefi halysow bilmeýän biz selefiýow falan we de şular ýöne gürrüňleri men açyklap aýdaýyn. Ondan soňra-da selefi bilen gaýry muhallediň parh etýärligini awalda bir ýerde aýtdym, ýene-de inşallah taala men ýamaşa açyklap düşündirip bereýin. Şu gaýry muhalletler ba iddaýy selefiýet musulman dogan şular küllen munkiri ejma şular. Inälekem şi Molla Esedullah Ekberi şi öz ýazan jözbesinde bar ahym. Şu meseläni açyklap-açyklap aýdypdyr ki, şu bende nämä tabyg, nämä tabyg däldiginiň hakynda. Ilerlekem sefeýi siýo heftinde awwal ony okyp berdim, ýene-de mesele wazyhräk bolsun, okyp bereýin we-de ba tamam müjerret aýtýar, Meger ne inäst? Ki Kuran mifermaýad ez Hodawend we Resuleş peýrewi kunid we aýat-y ahadisi bişumari der in zemine wujud daret ki zikri anha guzeşt. Meger mişewed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi teklidi zikr mezahib emr kuned in towhini bi Resulullah est falan est falan est muň ýanyndan getirip özi aýat getirip falan edip musulman dogan we de Kuran bize fakat Allah bilen pygamberiň yzyna düşmeli diýmekdir. Allah emr edipdir, Ýa eýýühellezine âmenû, eý iman getiren adamlar, eti'ullah, Allahyň aýdanyna görä boluň, we eti'ur Rasul, pygamberiň aýdanyna boluň, we ulil emri minkum, öz fukahalaryňyň aýdanyna görä boluň. Hemçinäniň köwede Nisa aýy penjanosynda şu metlep geligli. Ondan soňra ýene bir üç zatdan başga-da ýene Allah Tagala sure Sure Nisada we ýettebi gaýre sebilil mu'minin, imanly adamlaryň gyzyny gaýryndan düşen adam Ol jähennemi diýip aýdypdyr. Ummaty yslamyň fukahalary, mujtehitleri, usulyleri şu aýatdan ejma sabit edipdirler. Ýeni maňa saňa Allah Resul dört zadyň yzyna düşmekligi hokm edildi. Allahyň aýdanyna görä bolmaly, Pygamber sallam aýdanyna görä bolmaly, fukahalaryň aýdanyna görä bolmaly we ejma ummat bilen bolmaly. We şu Hudaýyň bendeleri küllen şu aýtýan kepini görýäňä, Hudaý bilen pygamber. Şoň aşagynda bir portyp ýatan kep bar, ony men jaýynda sabit edeýin, keşile ejma ummaty musulmandygyny kabul ediler. Ondan sonra ummatyň içinde kyýas diýip bir mesele bar. Kur'an, Kitabullah, Sünnet-i Resulullah, icma, kyýas. Kyýasa da husus Hudaýyň bendeleri münkür musulman. Musulman doganlar. Kyýas bir öz esli usuly şer wagty ki Kuranda hadisden delil bolmasa, o bärde bir mebna bilen bir mesele bar hem bir şu bir misal bir zatdan delil getirýärler. Şu kyýasy da müteessifane şula inkar edildi. We bir mezhepden taglid etmekniň hakynda musulman dogan. Bir mezhebe görä bolmaklygyň hakynda biziň ulamalarymyz şuň hakynda kitap ýazypdyrlar. We şu kitapda nagadar delail aýdypdyrlar. Näme diýipdirler? Bir mezhebe görä bolmaly we bir mezhepden marahym çykmaly däl diýipdirler. Hem şany köde awala näçäni ybarat okyp berdim. Ýene-de şo bir näsanagyny okyp berin ştada. Allama Abdulla Ali Leknewi rahmetullahi aleyh Şerh-i Musellim-i Tubutynda getirýär, Ber awam peýrowiýe jerfendişan wajib est. Anani ke beraýe her mes'ele ebwab-y mustagalli tedwin nemudan we mesaile her bab ra mustagallu ez yekdiger tenqih nemudani gawadyp ştada şu bir mezhebe durmaklygy we dört mezhepden çykmasyzlygy näme etýär? Gawadyp açyklap aýdypdyr. Ibn Nujeým rahmetullahi aleyh muteweffaýe nuhsede heftat ýagny Garny dehumynda geçen adam, 400, 500 münde bolan adamsy näme diýýär? Ol aýtdy, Ve mâ halifel eimmetel erba' fehuve muhalifun lil ecma'. Her kimiň kişi dört mezhepden başga bir zady gelipdi öňe sürjek bolsa, şi ecma ummata küllen bir ters zat diýýär. Bular şuň hun serýärmi? Şu öňe sürýän zatmy? Hawa, öňe sürýän zady. Tarawa 20 rekat diýlende, bulaň damaryna degip, gaty bolydy edip, Hanefi mezhepden kitabynda bar diýip, şony 8 rekat etjek bolup näme başlaryna gaýgyrt kesip ýärler. Ine Lekim ibn Humam rahmetullahi aleyh diýipdir. O da aýdypdyr, Azanja iki, terjimeni okyp bereýin. Azanja iki mezahibi erbe'e kamilen ba nezm we tertib mudevven şuden we mesailiş hem murdi taglid karar girifti we diger mezahibi ba in hususiyet yaft nemişevet zira peyrevan anha mungarez gerdiden ber in esas berxi ez muteahhirin taglid geyre eimme erbe'e ra men nemuden we taglid da der mezahibi erbe'e munhasir kerden we in didgani sehih est. Dogry şu diýipdir, şu bir mezhep, dört mezhepden çykmaklyga hiç kimiň ejazasy ýok diýýär. Molla Jiben diýerler, bu-da aýdypdyr, Kad wakal ijma'u ala innel ittiba' innema yejuzu lil erba' we keza la yejuzu ittiba' limen hadese mujtehiden muhalifen lehum. Şu dört mezhebe nä görä, şu dört mezhepden çykmaly, şu dört mezhebe görä bolmaly diýipdir musulman dogan. Ondan soňra Kazy Senalla Panipetdi bu tefsir mezheride Sefeýi hezar u diwisto bisti penjinde getirýär. Terjimeni okyp bereýin. Ba'd az garny sowumy çarymy hijri ehli sünnet wal jemaat der mesaili furu'i be çar mezheb taksim şudan we mezhebe penjimi der mesaili furu'i bagy neman pes guýa icma gerdid ki her gowli ki muhalifin çar mezheb başe batel est we fermany ilahi est kesi ki rahe juz rahe mu'minan der piş girer ta ki aýaty Kuran okyýar we men ýettebi gaýra sebilil mu'minin icma ummet şundan sabyt bolýar diýýär. Nuwellihi ma tewella Allah aýdypdyr, Kesi ki rahi juz rahi mu'minan der piş girer, nuwellihi ma tewella, ora be haman jiheti ki be dowzah muntehi mişebed we dusteş daştas rehnemun gerdanit. Allah şony şu cehenneme garşy arkyçak diýipdir. Molana Abtada Ibrahim Seraksi Maliki, Maliki rahmetullah, Maliki mezhebiň malaky başlyklary aýtýar, o da diýipdir, ine El-Futuhatul Wehbiýesinde getirýär, Sefil Sezine ve Dunatynda, Ba'd asl sahabe Haman gune ki Ibn Salah niz fermuden, Elawe ez Eimme Erbe'e, Malik, Ebu Hanife, Şafii, Ahmed, rahimehumullah, teglid ez kesi diger caiz nist. Zira kabaid Eimme Erbe'e maruf ve ahkamişan sabiten ve peyrevani in mezahib be mezhebe hud hidmet nemude ve mesail ve ahkam ra mustagallem be çeşdeyi tahrir darawadan. Ol Maliki mezhebiň fetwasy. Ine ki Ibn Hajar Mekki rahmetullahi aleyh, biz Şafii mezhebiň uly kollarynyň biri. Fethul Mubin fi şerhil erbeýinde aýtýar, Emma fi zamanina fekale eimmetuna la yejuzu taglidu gaýril eimmetil erbe'a Şafi'i we Malik we Ebi Hanife we Ahmed rizanllahi aleyhim ecmaîn diýipdir. Emma eimme we meşaýyhy zamanima goftan, Elafe ez taglidi eimme erbe'e, Şafii, Maliki we Ebu Hanife we Ahmed ridwanullahi aleyhim ecmaîn taglidi digeri bilkul caiz nist diýipdir. Ondan soňra Jelaleddin Muhilli bu da Cem'ul Cema'unda aýtýar, Yecibu alel ami we gaýruhu Mimmen lem yeblug mertebedel ijtihad. Ha, tercümeni aýdyp beräýin. Ber ami we gaýry ami ki be dereje ijtihad neresiden wajib est ki taglidi ýek ez mezahib mujtehidin ra ber hud iltizam nemaýet. Bir mezhebe durmaly, bir mezhebe diýer. Dört mezhebiň içinden çykmaly däl, dört mezhepden hem bir mezhebe durmaly diýipdir. Şarehi Muslim Şeýh Muhýiddin Nebewi, Allama Nebewi rahmetullahi aleyh tagryban taja ki ýadyma düşýär, Garny heftimiň adamsy, 700 ýyldan munda bol ýazylan kefow, meň kefimde. O näme diýipdir? Emmel ijtihadul mutlak fekalu ihteteme bil eimmel erba hatta awjabu taglida wahidin min haula alel umme we nakale imamul haremeýn el ijma'u aleyh. Ulema mi fermaýan diýýär. Ijtihady mutlak der äimme erbe hulasa gerdide est. Hatta taklidi yeki ez in çar imam ra ber ummet wajib nemuden. Wajib li gayrihi her kim şu dört mezhepden hiç kim çykmak haky ýok. Baýat bir mezhebi şuň içinden ygtyýar etmeli, bir mezhebe görä bolmaly. We Imamul Harameýn ber taklidi äimme erbe ijma ra nagl nemuden diýýär. Toramtada Şeýh Abdulwahhab Şaraýny rahmetullahi aleýh öz kitabynda Mizanü Şeriatul Kubrada Bu-da aýtýar, Hengami ki şahsi ez serwerem Ali Habbaz rahimullah derbareyê teqlîdê mezhebi mueyyen mîporsîden ki aya wacib est ya xeyr, îşan pasix fermûd mîdaden ki ber to teqlîd ez mezhebi mueyyen wacib est, bir mezhepden, ve ta zemanî ki der kemale velayet ve nezeri keşfi şuhûd bi dereceyê îctihad nail neyamedî ta an hengam ez tayerê teqlîdê îmam mueyyen qedem bîrûn neguzaret Ki mebada gumrah şewi we taamule merdumi imruzi niz ber in est. Ýagny ummat bardaky musulman dogan gelipdir şuňa ejma edipdirler. Soňra Şeýh Ahmede Tantawi näme diýýär? Bu bir ejip edip aýdypdyr. Eý mu'minan diýipdir. Fe aleýkum ýa ma'şerel mu'minin. Eý imanly adamlar, gaýym duruň bi ittiba'l firgatin najiýe el musamma bi ehlis sunne wel jema'a fe inne nusretallahi fi mewafakatihim we huzlanihi we sahatihi we maktihi fi muhalefetihim we hadihi taifetun najiýe Kad ijtema'atil ýewm fil mezahibil erba'a, şu dört mezhep hak, humul hanefiýun wel malikiýun weş şafiiýun wel wel hanbeliýun we men kana harijan min hazihil mezahibil erba'a, her kim ki şu dört mezhepden çyksa şu zamanda, ha, fi hada zaman, fehuve min min ehlil bid'ati wen nar, ol ehli bid'atdan, o kullen nauzbillah Hudaý saklasyn cehennemi diýip okaýypdyr musulman dogan. O şoňa meňzeş başga ki Kän agballar diýip men öz jaýynda owal-da ondan-mundan okyp berdim. Bunda şyla bir mezhebe durmaklygyň hakynda şudan küllen inkar bar. Halyňky şy ehli we jemaatda öz jaýynda gabyly kabul zat. Ondan soňra öwräkde gelipdir indi. He olam beter narahat O beter bir äjip bir täki jüret bilen aýdypdyr, Agaý ýolme der sefeý diwist ýaza min misat ber taklidez mezahibe erbee ejma şödäs. Jawap, in iddiaýy durugyn es. Şu gadar jüret, elm ýok aňyrda, tahkyk-da ýok aňyrda, dogrymy ýa egrimi hiç zat ýok. Fakat suralla göz göz ene şuny özüň ýazan däl ahym sen şi. Eger sen şuny özüň ýazan bolsaň, tahkyk ederdiň keşiň yzynda ertir gün gürrüň berer musulman dogan. Ine daýy durugy näs ka muntezerim ta amanulla ýolme senedin ijmala bema neşan däl. Hom men senet görkezmeli, inşallah men saňa senet görkezerin. We senem inşallah tala senet görkezersiň, kişi dört mezhepden çykmaklyga biziň selefe salyhymyzdan arkadan garny çardada Useýmin diýdiň, ýene bir zat diýdiň, bulaň öz ehtiramy jaýynda Selefi salyhden inşallah sen maňa delil getir ki bir mezhebe durmaklyk wajyp däl diýip. Men saňa ybarat okyp bereýin bir mezhebe durmaklygyň wajyplygy hakynda. Allama Jelaleddin Sýuti rahmetullahi aleý, o 700 ýyl mundan owal geçen adam o. Şo wagt aýdylypdyr ha. Sen indi gelip bara hem 700 ýyl soňra geçen ulamalaryň aleýhine bara hem sen bara hem şu gün aýak aýaga galygly. Yejibu alel ami we gaýrihi mimmen lem yeblug mertebetel ijtihad iltizamu mezhebin muayyenin min mezahibil mujtehidin. Wajyp bir amyýa we başgaky umumy musulmana ki bir derje ijtihada ýetmäpdir, bir mezhebe durmaklyk şol adama näme diýipdir? Wajyp diýipdir. Inälekem iddiaýy durugy nä? Selefi salyhden şuň hakynda nägadar rowaýatlar bar musulman dogan. Ondan soňra Keramaty Owliýa diýip bir mesele bar. Ymam Azam rahmetullahyň öz kitabynda, Fykh Ekberinde Wal keramatu lil ewliýa hakkun diýipdir. Ony gelip bilen masgara etmekligi, bala paýyny edip barha ony temesgur etmekligi, öz kellesine gelmeýän zady külün red etmekligi bulaň bir ulakam bir bitiren işi. Ondan soňraky bir mesele näme? Üç talaga, wagty bir adam nauzubilla öz aýalyna talak, talak, talak diýýär. Bir mejlis, ýa bir gün üç talak diýýär. Juda-juda aýtdyn, bir jelesede aýtdyn. Ýa juda her bir ýerde aýtdyn. Üç talakdan soňra üç talak bolýar musulman dogan. Emma şu günki gün şu gaýry mukalletler ba iddaýy selefiýet, henefiýete halis, mine falan gelip şu üç talagy bir talak edip mantygada nagadyr ynsanlara zyna etdirip gezip ýör Hudaý saklasyn. We şuň hakynda ijmaý ummat bar. Şuň talagy salasy diýip bir mesele bar bähs bar mantygada. Wagtyky bir adam öz aýalyna üç tarap talak diýip talak diýip aýtýar, dört mezhepde şuňa küllen talak boldy, düýbi kesildi, üzüldi, aýryldy diýýär. Ine rekem sen kelalaň ulakan-ulakan tagsyrlary menberden o Hudaýberdi kary. Hafizahullah menberden jan çakyp barahym ýalbaryp aýtýar, Olar ýeke şeý diýeli Henefi mezhepden çykygyly, sen-o seniň ussatlaň we saňa meňzeş bolup ýören adamlar şu gün ijmai meseleleri inkar edip, küllen şu meseleyi nikahda nagadar adamlar siz zyna mubtala ediň nauzubilla. Ine ibaret okyp beren we-de, Ve fi Fethil Kadir li Ibnül Humam el-Hanefi rahimullah, Zehebe cemhurus sahabe ve't-tabi'in ve men ba'dahum min aimmetil muslimin ila ennehu yeka'u thalath. Külli sahaba, jemhur sahaba şuňa ijma edipdirler ki, üç tarap bir adam bir oturyşyna aýalyny üç tarap talak diýsin, jüdägäne talak, talak, talak diýsin, ýa bir gurdan sen üç tarap talak diýsin, şu näme waky bolýar diýipdirler? Üç talak waky bolýar diýipdirler. Bular Hanefi mezhebiň kowly. Inälekem Allama Nebewi rahmetullahi aleýh diýýär, Wa kad ihtelefel ulema fi men kale li imrati ente talikun thalathan, fe kale Şafii, ihtilaf boldy diýýär. Emma Şafii rahmetullahi aleýh we Malik we Ebu Hanife we Ahmed we jemahir ulema mines-selefi wel-halef ýeka'u thalath diýýär. Hemmejekler ijma edipdirler ki, şu üç däne talak, üç däne talak waky bolýar. We kale Tawus we ba'le ehlu zahir, ehli zahir diýenler kim? Şul adamlar ki, seniň manynyňda we seniň yzyňa düşüp berlen manyndan-da bir mezhebe paýanbentde la ýeka'u bizalike illa wahide diýip, bir talak waky bolýar diýip, nagadar adamlary şu formalyk ýomaşan siziň nikaňyz bar diýip, şu günki gün siz şol adamlary ijma ummatyň tersine nauzubilla siz zyna etdirip berdirsiňiz adamlara. Soramda tarawa hakynda-da barha-barha öwde-de gürrüň geler. Ki tarawa ijma-i ummat, welakin ejma'us sahabetu ala enne terawih aşrune reke ummatyň arasynda Mowlali Kary rahmetullahi aleyh nagadar fukahalar ýazypdyrlar ki 20 rekatlygyna ijma bolagly, bu günki bula Henefi mezhebiň kitabyndan gaty bir edip şony sekiz rekat etjek bolup barahym başlaryna gaý musulman dogan. Ýa ýorsaň barahym azany dowam ikeş bar ähli sünnet wal jematyň arasynda aýdylýar azany dowam. Ýaňky juma baramyzda. Şony görsem malahym bula öz ýanyndan özi betgat diýip gezip ýörler. Inälekem ýaňky metlem hakynda bir metlem men ara salaýyn. Tarawa sekiz rekatyň hakynda. Molla Esedulla Ekberi we de Safi Bissidosynda şu bir jozbe iki men kitap hakynda ýazypdyr. Näme ýazýar we de Baýat tewejjuh daşt. Ki Omar razyýallahu anhu ne tenha bi bist rekat dessur nedade, belki bena ber rewaýat-y sehih, işan fakat hamun ýazda rekat ra bi söze jemaat derawordy. Ejip. Delailler näme? Delailler seň gözünde. Gidiň tahkyk ediň. Tamam gaty borit. Gaty borit bolanda bolmanda delailler Hezreti Omardan ondan mundan kän bolan bilen nä. Emma soňram şu mesele hakynda ijma bolupdyr. Gelipdi barahym şu ijmaýy meselesini inkar etmekligi inälekem. Nukteýi möhüm diýýär. Tamamy rewaýethaý ki deren bi sünnet budeni bist rekat terawih işare şude zeif we geýri gabyly istinaat mi başat. Be towri ki hatta ulemaý ki hudeşan kitaphaýşan pur az ahadisi sahtegi we zeif hest niz ahadisi bist rekat terawihine tezif kerden. Fakat be unwany mysal diýip barahym sada aýtýar. Tamam ybaratlar gyýç edip gyýç edip barahym ehli sünnet wal jematyň hakynda ulakam bir barahym şu hudaý minneti jurma mubtala bolugly. Ki men ol beseri bist rekat terawihde O taýda şu meseleleri men açyklap-açyklap öz janyna aýdandyryn. Inşallah taala siz gulak atarsyňyz. Ondan soň ýene bir etýän işleri näme? Gaty burid etýärler. Men bilmeýän şular nämäň yzynda. O sen bagan hakyň yzynda musulman dogan. Reddül Muhtarda tarawy 20 rekat diýipdir. Merkatda 20 rekat diýipdir. Falanda 20 rekat diýipdir. Tamam Hanefi mezhepleň kitaplary ki biziň elimizde bar. Bular 20 rekat diýipdir. Eger bagan Hanefi mezhebiniň kitabynyň hakynda başga bir kitapda ýazylan bolsa, başga Reddül Muhtar bolsa, başga Merkat bolsa siz Allaň geliň. Biz-de ýeňilligiň yzynda eger bagan ýeňilliklik hak bolsa musulman dogan. Bilmeýän şular nämäň yzynda. Ýa görseň wede teferrudat diýip bir mesele bar. Her bir kitaby bar. Awal ehli wal jemaat Hanefi mezhepde her bir Hanefi mezhebiň içinde gelen zada kitaplarda muňa Hanefi mezhep diýilmeýär. Hanefi mezhep diýip ol bir gol muftabihe diýilýär ki şoňa fetwa bolsun. Bular näme etýär? Awala gaty bolyl etýärler. Ýa bolsaň gaýry mufta bihi rawaýatlary getirip, ine Hanefi mezhepde şu bar, Hanefi mezhepde şu bar diýip barahym jawan oglanlaryň maryň zehin barhym küle haraplap görýärler. O bir hanwada-da bir hanwada Hanefi mezhepden diý. Bir hanwada şu wagt därdäk-de bolýar, deperäk-de bolýar, sagrak-da bolýar, tizuzrak-da bolýar. Gelip bir hanwadaň biri bir zady ýalňyşypdyr. Gelip şu hanawadan zir sal almak, baba jan, şoň kän derejesi ýok. Adamlar diýýär, baba, kä ondan geň görüp, on kän akylly ogul diýýär, kim ol oglanyň ondan geň görüp bermeli ki, ola gowy hanawada ki. Falan hanabada dindar hanabada. Gelipdir bala hem ogul bir iştiba edipdir. Şu iştiba direkli külli hanabada zir sal salmaklyk o babajan bir iştiba edipdir. Bolan iş ýok musulman dogan. Eýni şol musteşriklaň ahlaklary, musteşrikler kafir. Olar musulman ady bilen gelip-de yslamyň içinde nokaty zäfi tapyp boljaklar ýok, yslamda nokaty zäfi ýok. Ýöne bir awam ferib edip bir nokta goýup bolajak ýer bolsa, şony tutup tawlap, tawlap, tawlap külli ümmaty zir sual salýarlar. Bular musulman elhamdülillah ýöne. Ýöne iddiaýy yslam bilen. Iddiaýy Hanefiýe halys bilen, iddiaýy Selefiýet bilen gelip-de bar ahym, küllen bar ahym bir ulakan-ulakan jenaýatlary ummatyň hakyna şu günki murtekep bolupdy. Fykda-da şeýle-de. Wada şu wagt hiç bir tefsiri tapmarsyň we hiç bir hadisi tapmarsyň ki şonda hadis, şonda zeýif hadis bolmasyn. Hatda Sahih Buharyň özünde-de zeýif hadis bar. Ha? Ol ýa huwa tahuru ma'ukum ýa-ki derýaň suwunyň hakynda gelýär. Imam Buhary rahmetullahi aleyh şu hadisiň senedi zeif de bolsa, ummat kabul edensoň şu hadisi kabul etdir. Sahih Buhary es-sahul kitab bädel kitabullah oň gürrüňi ýok. Ýöne şuň senediýet taýdan ekstra hadisler şeýle. Bu däl ki Sahih Buharyda belkul hadis bar hem zeif bolmasyn. Näme etýärdi? Gelýär şuna çykyp berdim bagyşla. Hiç bir hadis kitaby tapmarsyň we hiç bir tefsiri tapmarsyň ki şunda barahym bala paýyn ýalňyşlyk bolmasyn ulamalaryň nukta goýan zady bolmasyn. Eýni şu suratynda eger bir tefsirler ýygnamaly bolsa, çünki nagadar tefsirlerden nagadar metlepler bar ki gaýry gabyla kabul. Hadisi kitaplar ýygnamaly bolsa, çünki her bir hadisi kitapda zeýif diýen bir zat bar diýip, onda bir bir ki gaýry gabyla mümkin. Eýni şu suratynda musulman dogan fykhy mesaillerde şeýle. Fykyň da içinde nagadar gaýry muhtabihi kowullar bar. Keşedir ummatyň içinde fetwa berilmapdyr. Bir bolsaň alym sada bir zat diýipdir, başga ýerde şoň fetwasyny beripdir, şu dogry däl diýip. Be her sureti şu fykda ýene hadisi kitaplary we tefsiri kitaplary şunda ýalňyş bar diýip ýygnap bolmaýşy ýalak, we şolar küllüm marahymy saflap bolmaýşy ýalak, fykhy kitapda-da musulman doganym şeýle ol hany hanefi bolsun, şafi bolsun, her bir mezhep bolsun, gelip-de barahym şoň içinde barahym rowaýaty nadiri, şazy, Gelip-de, üýşürip-de, inälik Hanefi mezhebi şu zatlar bar diýmeklik, halyňky başga bir ulakam bir hyýanat musulman dogan, ki oňa Hanefi mezhep diýilmeýär. O bir öwräkde men inşallah men men okyp berdim, ha walla, oky okyp bererin, ki nagadar şu gaýry mukalletleň malahym öz ýazan zatlary bar, ki gaýry gabyla kabul. Hiç, ýöne eger gaýry teferrudata gelip-de barahym birini red etme bolsa, munda hiç bir ehli sünnet wel jemaatyň kitabynda tapylmaýar ki şonda teferrut bolmasyn musulman dogan. Emma muňa-da işaret edeýin. Selefiler bilen gaýry mukalletler parh edýärler. Selefiýet bar, selefiýet, biz selefi, selefi. Gaýry mukalletlere ýaňky ahlaklary, hususyýatlary. Gaýry mukalletleriň ýene bir ahlaklary, belkul tesewwufe münkür. Tesewwufi belkul kabul eden akla. Tesewwuf ki bir paýy şer bolsun, şony belkul näme etýärler? Kabul eden akla. We sen musulman dogan we de şu bir kitap, Mowlana Imam Seýid Ebul Hesen Ali Nedewi rahmetullahi aleyh. Garny çarda hamda şuny mutefekkiri buzurgi jahany islam at dakdylar. Rabbaniýet ne ruhbaniýet diýip bar ahim öz kitaby bar. Terjime-i farsisi tezkiye we ihsan ýa tesewwuf ýa tesewwuf-i irfan diýip. Sen musulman doganlarym ýöne zat ýok gorden gäz berip bar ahim özüňi daş-töweregiňi günäkär edip aýlanyp berme. Okyň şu kitaplary Tesewwuf diýenler näme, mana näme, şundan maksat näme? Entejik bir zat bolsa bar ahim, alyp gaçmaýly musulman dogan. Ummatyň içinde tesewwuf hakgany hemişe kabul edilipdir. Inşallah men ony öz jaý-jaýynda gawy edip gürrüň ederin inşallah taala. Emma bular küllen şun belkul şun münkür. Inälik onda men selefi diýen adamlar bular Ejmaa müňkür dä. Ondan soňra gyýasa-da bula müňkür dä. Bir mezhepden taglid etmekligi selefiler red etmeýärler. Bir mezhebe durmaly, bundan bu boljak zat däl diýip aýtýarlar. Keramata öwlüýä zatlary bulaň inkarlary ýok. Tarawa 20 rekat diýip aýtýarlar. Azany dowam bu zatlara bedgat diýip aýtmaýarlar. Bir furuatda teferrudat ulamalardan bolan bolsa, ony ýamanlap ýa ýene bir zat edip barasyn, ola başagaýlap ýörenakla. We şoňa meňzeş musulman dogan nagadar meseleler bar, Ki selefiler bilen gaýry mukalletler parh etýärler. Fakat selefileriň birçe däne noktasy bir henefi mezhep mukabylynda ki beter kän bir mezhebe paýbendisi ýok. Ýöne dört mezhepden çykan akla umuman beter öz mezhebine beter gaýym durup duranak. Ýöne elhamdülillah biz öz mezhebimiz pugta, öz mezhebimize gaýym, öz möhkemimiz möhkem biz öz mezhebimize dus musulman dogan. Onsoň şu taýda marahym şulary ýalňyşmaň. Iddia iddia selefiýet. Şu günde bir SMS iberipdir. Bir äjip bir iddia. Biz ähli besirat biz diýe. Maksady näme diýe. Men ony özüm aranda baryp şu Jergelan tarapda biri, ýokary tarapda baryp oturşdym öz bilen. O näme diýe? Her näme ýüregiňe gelse diýe Allahdan diýe. O men diýdim her näme ýüregiňe gelse Allahdan bolsa min şerril waswasil hannas ellezî yuwaswisu fî sudurin nas minel jinneti wen nas. Bu şeýtanyň weswesesi Kuranda gelipdir. Şeýtan ynsana weswese edýär diýipdir. Ve le'atiyennehum min beýni eýdihim we min halfihim we an eýmanihim we an şemailihim we la tecidu ekterehum şakirin. Sen diýipdir bularyň köpüsini öňünden, ardyndan, sagyndan, solundan gelerin. Adamzat meni weswese ederin. Sen muny hak edebilmersiň. Rabbi a'uzu bike min hamazatiş şeýatin we a'uzu bike rabbi en yahdurun. Ýa Allah, şeýtanyň wesweselerinden men saňa sygynýan diýip, Kuran bize doga öwretdir. Men diýdim, hemme zat ýürege gelýän bolsa, o-da Allahdan gelýän bolsa, pes onda şeýtan çykar onda bitaý diýdim. Hadysda gelýär, Lemmetul melaike, lemmetuş şeýtan gelýär, perişdeleriň elhamy, şeýtanyň weswesesi. Men diýdim, seň aýtýan kibiň bu çarçuwa şeýle syganok. Ýok, muny diýýär, ähli besiret bolmaly görjek bolsaň diýýär. Muny her kim aňlap başarmaýar muny diýýär. Äjip bir ähli besiret. Ki Kuranyň terjimesine ters. Bulaň hem şu günki gün şuňa meňzeş musulman dogan. Gelip dur ähli biz selefi, biz ähli hadisow, hanefi halis biz, biz falan biz ýok musulman dogan sap sada edeýin. Keşler selefi de hanefi de hanefi halis de we şular telefi işler belki tekfiri işler. Ileriki tamam jyzbeler okydy bar. Başdan aýak Maturidi, kafir, müşrik. Jemaat tebliga gitmek haram, kafir, müşrik. Inerki Wahdedül Wujud jemaat tebligde bar, ulamalar bilen küllen kafir, müşrik. Ondan soňra inerki Dýubendiler küllen falan falan diýende bular kafir, müşrik. Musulman galmapdyr da onda. Musulman kim bolupdyr? Inerki şu bolupdyr. Kelala tarap diýemde Kerim Merdahun rahmetullahi medresesi myka diýmäň musulman dogan. Olaň mezhebinde Hanefi mezhep, Hanefiye paýbent öz nowunda, bular küllen olardan küllen juda musulman dogan. Inälekem, öwräp gideýli. Bulaň mantagada işlemekligini ýaparym diýdi. Bula Hanefiliň arasyna gelende Şafiliň mesallaryny orta oklaýarlar. Şafiliň arasyna gelende Hanefiliň mezhebiniň arasyna oklaýarlar. Ýani ajib bir milliçilik da. Garaz näme etmeli? Yhlaf döretmeli. Şu wada çenlimde şu gaýry mukallatlardan ki bilen bonýady Britaniýa Iňlisden o şi sal hezar diwiz şemedende Iňlisiň mustameresi boldy Hindustan. Şo taýda şulaň döredip barahym şo taýdan turduk göbürlen açdy hakykatynda. Bulaň içinden şu wada çenli Perwizi diýip bir jemaat çykardy. Kökülen munkere hadis. Gadiýani diýip biri çykardy. Ahmet Zahan Gadiýani diýerler oňa. O küle iddiaýy nübüwwet edipdir. Nagadarlar mehdewiýet edip iddia etsin anyny çykardy musulman dogan. O Mekgede nagadar milleti gyrdym-gyrdym eberdiler. Indi bular Türkmen sährada döräpdir bu gün. Bunuň yzy niräk barar? Muň aňyrsy niräk barar? Allah şulara toba bersin. Men ýene sap sada aýdaýyn. Keşşiler köşgüň kunş bir maş şu abiler mantagada paýlak etýärler zatlaryny. Şular ähli sünnet wal jemaatdan de. Gyzyň şulara berip bolýamy, bolmaýamy? Nika şular bilen jaizmi, najaizmi? Soraň ulamalardan. Menden sorasaň men fetwam bolmaýar şul adamlara gyz bermeklik. Näpar sen gyz berjek şuňa? Külen hemme kişi kafir edip duran adam, hemme kişi muşrik edip oturan adam. Hiç bir tahkyk ýok, zat ýok. Külen dört mezhepden çykyp da bar ahim. Özi jüdägäne bir mezhep düzjek bolup duran adam. Ijma ummata ters. Şu forum şeýle bir adamlar bilen hanybada bilen ses etmeklik musulman dogan. Bilkul bir najaizdir. O awal aýtdym men. Awal metlepleri näsim orta aýtdym ki biz amade munazara. Sen Molla Esedullah Ekberi musulman doganym. Sen gel inşallah taala. Sen gelersiň munazara gelersiň. Sen ki şu jüretiň bar şu mantygy sen şo şury gogap edip ýarsyň. Sen bihut biziň wagtymyz bar hem şu ýazan zatlaryňy zaýa etýärsiň. Allaň ýanynda zaýa bolmasyn. Sen inşallah gelersiň munazara. Taryh men ol Ponzde ýazda hezar söz nöbet doludy men saňa telefonda aýtdym a Kemal Esedulla diýdim şu tahkyk tökenen güni men CD guran sen munazara çagyran şo gün men saňa elam etdim bir wagtda diýmedim sen tahkygym kamyl däl falan ne sen şu eddaň bilen inşallah taala gelersiň taryhyny belläris mekanyny belläris mowzu bäs hala agyzy maturidi bolsun Hala fykh Hanefiň hakynda gürrüň etjek bol. Hala ulema Dýubeniň hakynda gürrüň etjek bol. Hala jemaat tebligiň hakynda gürrüň etjek bol. Haýsy bir mesele hakynda gürrüň etjek bolsaň, inşallah mowzusyny belli ederis. Hatda eger sag-aman oňuşman tursak, men nowi şahsan sen ýalak adamlar bilen we seniň yzyňa düşüp gelen adamlar bilen inşallah men mubahala etmäne taýýar sen bilen inşallah taala. Şu jozweler ike, şu hemme tarygy munazara şu formulada Bu ýazan kitapdan iner. Agydy Maturidi falanyň kitabyny atdyryň. Ony falanyň kitabyny atdyryň. Jemaat tebliğ hakynda o Arabystanda bir söz ýazyp görtdir eliňe, şony getirip paýlap bersiň. Bilmeýän wetel wujudyň hakynda iki däne nazariýe bar, eliňe bererler, paýlap gezip bersiň. Tamamy metalyplar iki şu kitaplarda ýazypdyrsyň. Şulyň metalyplaryny esli kitapdan getirip, ewe sürersiň. Şo taýda inşallah biz seň moçuň tutup, şoň taýda gyýçy edeniňi inşallah özüňe sabyt ederis. Ýa başga bir täwili bar bolsa, ýa başga bir gürrüňi bar bolsa şu zady inşallah taala biz açyklap düşündireris. Ýöne wede merhele-i evvelde, merhele-i evvelde senden we seniň ussadyň agaý Şahuzehi diýdiň, falan diýdiň, falan diýdiň, hemmesi bize bir tohumşyň. Hiç parh edenak. Evvelki mowzu şi, ki sen gelersiň şu gaty borid eden metalyplaň bize sabyt edersiň. Ýani şu Hanefi mezhebiň kitabyndan mowzugy evvel munazara şi. Şu Hanefi mezhebiň kitabyndan gaty burit edip, gelip-de Hanefi mezhepde şu bar, Hanefi mezhepde şu bar, Hanefi mezhepde şu bar diýen zatlary şu kitaplary getir Reddül Muhtary, tarawaşynda sekiz rekaty bize sabyt et, Merkaty getirersiň, başdaky delil tutan kitapdan getirersiň inşallah taala. Şondan äwwelki merhele mowzu munazara şoň üstüne. Öňçä sen şuny bir sabyt et-de bar ahym sen bir ak ýürekliň biz bir biz we biziň mantagamyz bilsin. Inşallah taala soňram başdaky seň aýdan kepleň hakynda inşallah näme ederis gowluk bilen oturyşarys musulman doganlar. Allah taala hemmämize towfyk bersin. Öwde inşallah taala kän kän gürrüňler bolar. Howsala afzaý bilen inşallah taala gulak atyň musulman dogan biz hiç bir adamyň adyny tutup ýamanlap ýa ýene bir aýtmak niýetimiz ýok. Ýöne näme diýeli şu zatlary meni mejbur etýärler dogrusy. Ýogsam şu gürrüň başda-da aýtdym-a, maňa gerek gürrüň däl şuny musulman dogan şuňky. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. آیا شما علمای محترم ترکمن صحرا نمی توانید بدون پخش فیلم علیه یکدیگر با همدیگر به صورت دوستانه نشسته و اختلافات فیما بین را به خوبی حل و فصل کنید؟ Hemşeler ki o şu gürrüňde şeýle. Şu gürrüň maňa gerek gürrüň däl şu wagt. Şu gürrüň şu wagt men berjek bolup üç aý bäri men şu kitaplaryň üstünde başardym ora ýykylgyly. Şu gürrüň men Hanefi mezhebi bolup açyklap bereýin. Sen nagadyr bize zähmet çekýär şuň hakynda. Fakat Allah razy bolsun diýip sogap hantama bolup şu zähmet çekilýär musulman dogan. Biz gurulýan seýdiň hakynda aňyrsynda bir gürrüň bar onça. Ýani adylana, munsifana biz gyzabat edeýli diýip. Ondan sonra da Bi siziň aýtýan gürrüň mantygy gürrüň, baryp gürrüň edip, şuny açylyşyp-da CD gurmany bir özüňiz az aramyzda afa-sapa bolsak gowy daşy. Ussatlar bilen gürrüňdeş bolduk, şägirtler bilen gürrüňdeş bolduk. Anawini muhtelef, başga ýerden ussatlar gelip gürrüňdeş boldy. Emma hemişe sukut. Ýa iddia edýärler biz henefi, ýa bu men edemak, şägirtlem etýär, falan etýär. Men wezde sen diýdim towhid sabyt etjekmiň, şirki sabyt etjekmiň, bedat sabyt etjekmiň? Her bir mowzugy ki sen isleýäň, Lisany gowmy türkmen sähra, fykhy henefi, geçi henefi mezhep bize kafi, şuny biz tutaýly diýip aýdamda-da, şu bir bir açykçylyk berdim, başga bir mezhebe gitmeklik, mezhepden çykmaklyk, ýa öz adyňa gaýry mukallit biz selefi diýip, şu porum şur-gowga etmeklik musulman dogan ehtiýaç ýok şuňa, porum-porum biz düşündirdik musulman dogan, emma mütäsifan düşünýän ýok. Düşünýän bolsalar inerekem şu jadwel şo ýazylmaly däldi. Elbetde ýene bir sorag bar. Sorag şi, şu zatlary CD gurmanjak, kepsiz gürrüňsiz, öz araňyzda heledeňizde bolmaýan, baryp gürrüň etseňiz, tagsyr tagsyr bilen oturyp gürrüň etse, ulamalar bilen oturyp gürrüň etseňiz, gürrüň edipde şu gürrüňi öz araňyzda hel edipde şu forum CD gurup, aleýhiňe yhtilaf döretmeseňiz bolmaýarmy diýen bir mantygy bir sorag bar musulman dogan. Awala şuny aýdaýyn. Mantygy türkmen serhet mutassifana yhtylaf öz aňyr başyna ýetigli. We şu CD urmaklyk bilende hiç yhtylafyň artjak bolup duran ýeri ýok musulman dogan. Mundan owal men CD urdum we-de kätiller şu form berdaş etýär ki Amallahun nirde dawa bolsa öwde. Kep gürrüň bolsa öwde fakat oň hakyna äleyine CD urup muň hakyna CD urup şu form barahym bir gowga turzup beren adammyka diýip güman edipdir musulman dogan. Bijje gürrüň ýok we-de men hulasyz aýdaýyn. Seýfiýaň hakynda men CD gurdum. Näme diýip gurdum? Elleti şi, Hormatly Akmäd ahun tagsyr. Ine, Akgalada piri men diýip oty. We munazyrada şo Hudaý bendesine edildi. Menber Akgaladan, jymgadan, jymgaň menberinden, bişeref tebligyla, biziň jawallarymyzy gümrah etýär, falan etýär. Agzyndan gelen şo zady aýtdy. Men ýokdum, soňra habar geldi. Hop, wagty ki, Bizde adymyz bar, abraýymyz bar, Hudaý üçin zähmet çekmek niýetimiz bar. Özümiziň henefi mezhepligimize ýarym ýa şekimiz ýok. Gelip-de şuparym ýamanlap dur. Seň wagty adyň abraýyň bolmasa, meň wagty adym abraýym, wagty ki meniň goşulyp beren jamaatym, şahsyýetim ziri suala gitse, men size aglap-da gürrüň bersem, bu saňa yşky temsa belli bolýar. Şo taýdan biz mejbur bolduk. Men mejbur boldum. Jamaat teblig bu bilen işi ýok. Men jemaat tebligden haryç şuňa CD gurdum musulmandan. O men tebligi dälim tebligi gidipsizim. Ondan sonra geldi inälekem radiodan hormatly tagtyrlaň biri 29 gije şi wahhabiýeti tanymaly diýip gürrüň berdi. Aslan seni öýden çykar ýalyk eden akla. Beý diýseň wahhabi, beý diýseň wahhabi, şeý diýseň wahhabi. Halinki nebede penç dersede mesail ki musulman dogan aýdylýar, şi henefi mezhebi ters. Döştadany gözläp dursaň, Külli obaň özi seň hakyňda şeke galygly. Dogan-gardaşyň özüniň saňa şeke galygly. Şuň hakynda hem biz mejbur bolup bir açyklamak suratynda, tahajumide-ha, tedafui-de däl, fakat bir tefhimi suratynda musulman dogan CD gurmaly bolýar. Ýa şoňa meňzeş başgaki bir sürü mesailleri bolýar, öňçäk pişgadam bolunýar, şoň mebnasyna görä musulman dogan CD gurulýar. تقاضای ما از علمای منطقه برای رسیدن به اتحاد واقعی بر مبنای قرآن و سنت. Asyl ulamalar gözli. Ol garaçylar, garaçy-da bir adam garaçy diýýär-de, garaçy. Garaňky okatýan şo gara görä gitýär. Garaça şonuň üçin garaçy diýipdirler. Siz ulama, ussat, muhterem ulamalar, geliň kitaby gözläýliň. Halka görä bolmaýly-da, Halka görä bolaýly, kitabymyz näme diýipdir. Ile görä bolmaýly, ile görä bolsa bolar ganymat, ýa dine görä bolmaly-da. Henefi mezhebe görä, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň, şonuň şägirtleri, şu 1300 ýyl, bir müň näçe ýyl, 200 bir zat ýyl, 300 ýyl, 300-den hatda edaparak şu forum gelipdir, mezhep bolup gelipdir. Şu kitapdaky bar zatlara biz bolsak, musulman dogan bize ýol açyk ýol şu. Onsoň, şu jözweliň içinde bir jözwede ýazylypdyr näme hakynda? Amanlahunyň kitabynyň hakynda. Elhamdülillah wada musulman dogan. Şu bir kitap. Allah Teala towfik berip men şuny ýazdym. Şu kitabyň üstünde Allah Teala towfik berip men 4 ýyl zähmet çekdim. We ahyrda da bi goşdy okaýamyzda, Sarabanyň goşdunda şuny Henefi mezhebiň fykynda fykh tahassus okaýdyk bu zada. 2 ýyl okaýdyk, ahuçylykdan edafa tahassus fykh Henefi. Şo tada Allah Teala towfik berip şuny bu unwany paýannama menden kabul etdiler musulman dogan. Şu kitabyň üstünde men 4 ýyl zähmet çekdim. Inelekem musulman doganymyz ady näme? Esedullahi Ekberi. Kelala tarapda o şu wagt Suwar diýen bir oba şu tada ymam bolýar Hudaýyň bendesi. Şo Hudaýyň bendesi gelipdir meň kitabymyň aleýhine bir reddiýe ýazypdyr. O zahyran meň kitabymyň hakynda Emma hakykat Hanefi mezhebiň aleýhine. Adyny goýupdyr Nagdi ber kitaby Amanullah ýoluna. Hawa. Ohamda öz adyny näme? Adyny-da goýupdyr bir ejibi-garyp at. Ady näme? Tezad-y pir-u murid. Tezad-y pir-u murid diýen näme? Ol öwräkde inşallah taala men ony açyklap düşündirer. Jözläň bu hakynda näme musulman dogan? Şu kitaby men näme hakynda ýazdym? Öň şerfimi açyklaýly, oňa bol hemme gürrüň belli boljakda. Şu kitaby men Henefi mezhepde, mantygy Türkmen sährada nagadar zatlary şeýtseň wahhabi, şeýtseň wahhabi, şeýtseň wahhabi, şeý diýseň wahhabi kän gürrüňle bar. Allah Taala maňa towfyk berdi, dört ýylyň içinde şy wahhabiň alamaty diýilýän zatlary Henefi mezhepde men tahkyk edip weze sen şe Wahhabi diýen zadyň inenek hem şe Henefi mezhebiň gürrüňsi diýdim. Wahhabiň gürrüňde öli gününden aýy, kyrky, ýüzi tutmaly dä, Wahhabiň gürrüňde Henefi mezhebiň gürrüňi. Sadaka berseň ber, her kime ber, eltde ber. Ýöne aý gün bellemänjek bermeli. Bu wagt dogry iskat edip barahym çanak doýulýarla aldym berdim kim alýanyny bilenak, kim berýänini bilenak. Henefi mezhepde musulman dogan şu dogry dä, şu tertip dogry dä ýogsam esli bar zat. Bi wahhabiýetiň gürrüňde ýa Mawlud hany ke şuňkuň mantygyda murabes bolugly ýok ýok etigatlary ke şoň içinde bar musulman dogan ýok ýok amaly halaf sünnetleri ke şoň içinde bar bi dogry dä diýmeklik bi wahhabiň gürrüňde Henefi mezhebiň gürrüňi. We şoňa meňzeş musulman dogan kän zatlary Allah Taala towfyk berip men şunda açyklap öz başardygyma görä düşündirdim. Ozam ýöne Men kitap ýazandan soňra mantagada şuň hakynda iki jemaat beter gaty narahat, beter gyn gördüler. Beter gyn gördüler. Bir gyn gören jemaat göze, biziň mantagamyz şu wagt eger oturyp adylana barahym, munsafana taksim etseň şu ihtilafatlar iki arada bar, biz üç jemaat ştada. Bir güruha ýaňkyla, biz Hanefi halys We bäzem biz selefi diýip iddiaýa henefiýet edip barahym gaýry mukallet birki külle mezhebe paýbent dä bolup barahym şisri birsi tebligatlar barahym mantagada başlagly. We köplençde musulman doganlar biziň mantagamyzda gadym tertip bilen barahym nagadar zatlar bidun tahkyk şony gelip orta oklanypda barahym entejik awwalky aýdylan kefe ters aýdylsa düşünen zadyna ters bir zat aýdylsa şoňa barahym wehhabi diýip biziň aramyzda ýoňa digli. Üç däne jamaat bolugly. Bir jamaatda bar ortada çyndan Henefi, Henefi mezhebede başardygyna görä paýbent, eh ýanynda nagadar ha kep gürrüň edýär şunuň hakynda. Iner eken bolýar şu namazyň soňra Kuran okymalymy okymaly dälmi? Bi jamaat tebligiň gürrüňi däl. Ýa başga bir mezhebiň gürrüňi däl. Henefi mezhebiň gürrüňi. Siz ulama doganlarymyz, ahunlar, ussatlar. Gidiň kitaby tahkyk etmäň özüň. Hedaýany oky, Şerh Wakaýany oky, Muhtasarul Wakaýany oky. Saňa diýsem her bir fykyň sen saňa diýsem Reddul Muhtary oky. Oňa Behrul Raýy oky. Her bir kitaby sen oky. Şuň hiç bir gaýsynda musulman dogan, şu tertibi ki biz öz aramyzda tutunypdyrys, şu Henefi mezhepde ýok zat. Henefi mezhepde aňrybaşy farzdan soňra bir tarap dua edesi jemi etmeklik mubah suratynda ulamalar sabyt edipdirler. Şundan ezafa zat ýok. Gaty gitse sünnetden soňra sünnet ki özüň bilýäň ki asyl ki öýde okamaly. Gaty gitse bar sünnetden soňra-da bir galan adam galsa doga edesi jemi biri bir tarap dogan gurduňda. Bir tarap dogan gürrüňi, şuny mubah suratynda etseň edamaly. Hiç bir etmeli diýen gürrüň ýok, sünnet diýen gürrüň ýok, ýa falan diýen gürrüň. Şu hetde şuny ulamalar, muhakkyklar sabyt edipdirler. Emma biziň mantagymyz sen görýäň-ä, ymam dolanmaka bir doga, öwrülip tesbih sanap bir, ýene bir Aýatul Kürsi okyp bir doga, Kuran okyp bir doga, tesbih sanap bir doga, dört-bäş sany doga, musulman dogan, Kuran okymada näme aýyp bar, ýene bir zat bar, musulman dogan şu zatlar bilen haka ýetip bolmaýar. Gel Henefi mezhebe görä bolaýly. Arada-da ýol mysal ýanynda bir ýerde oturyşdyk. O musulman dogan maňa sorady, sen diýdi, hawa, näporum, öňki akydaňdan biz hawa, öňki akydamyzda duran adam, biz öňe-de Henefi, Henefi mezhebi terse. O maňa diýdi, sen diýdi, inälekem Abdurresul lakýarlar. Men Abdul falan lakýarlar, Abdul falan lakýarlar. Sen şuň hakynda näme diýersiň diýdi. Men ýa dogry däda diýdim. On bir forum bir ýorup, pulada bir şundan ilýär muny. Aýlap dolap mundan ýeňseden getirdi. Men oda diýdim, beýtjek bolsaň biz diýdim haka ýetmeýär diýdim. Näme diýdi diýdi. Men diýdim seň tagsyryň täwili hormaty jaýynda dursun diýdim. Men de tagsyrymyň täwili hormaty jaýynda o-da dursun. Bir göre Henefi mezhepde şuň hakynda näme diýipdir diýdi. Henefi mezhepden sabytmy? Henefi mezhebe görä bolýar diýdim. Haçan şimdi şeýdip gezmeli ahym. Men diýdim, wede men gören ýerim bar, öýe barsam men ibererin diýdim. Soňra Resul Muhtardan iberdim, aga şeýle bir mesele, şu bir jaýyz zat diýýär musulman dogan. O hem şuňa meňzeş, başga meseleler musulman dogan. Henefi mezhebe görä, Henefi mezhebe görä bolaýdy. Furuý meselede men eger şu kitabymda we haýsy bir aýdan gürrüňimde ýalňyşan bolsam, şony gelip-de barahym ähli sünnet wal jemaat Henefi mezhebiň mu'teber kitaplaryndan öwürtirip-de getirip görkezilse, hä näme, şol bize göze sürme, şu gulak siziň eliňizde, otur diýseň biz oturarys, tur diýseň biz turarys, näme diýseňem biz ederis, beşerti ki, Henefi mezhebiň mu'teber kitaplaryny näme ediň, bize delil edip şony getiriň musulman dogan. Jemaat-y teblig mutabygy mezhebi Henefi est. Hem jemaat tebligiň aleýhine ýazylan kitap eke bu-da şulaň üstünden ýazylgyly. Musulman dogan we-de ştada siz musulman ulama doganlam we siz umumy musulman türkmenistana doganlam biziň gözümiziň açylamyl wagty bolgyly we-de şular eke şuňkuň kitap ýazdylar aleýhi jemaat teblig. Pes jemaat teblig Henefi mezhebe paýbent. Usulynda-da, furu'ynda-da, akydasynda-da. Şular eke şu gün kunşy kitaplary paýlap durlar, şular Henefi mezhepde belki jemaat tebliga setde setçide duşman. Ozam bäzem musulman doganlar fikir etýär, ki çonki mantygy kelalada merkezi kelala bar jemaat tebligyňky we şuňa meňzeş juzwler hem mantygy keladan şu günki biziň mantygymyzda paýlanyp dur. Bäzem musulman doganlara şu forum düşüňmeli, tebahhum geligili, ki şi Jemaat tebligynyň üstünden myka diýýär. Ýok musulman dogan beýle däl. Jemaat tebligy aňyrdan gelen adama gujak açyp duran jemaat. Bäzen bular hem ki eddaýy henefi halys edip, eddaýy selefi edip, jemaat tebligy onça bir gelile. Soram gördüler jemaat tebligyda bular biz henefi diýip durlar. Ondan sonra biz mezhebe paýbent diýip durlar. We biz sofuçylygy biz kabul etýäs diýip durlar. We biz akydamyz akydy maturidi diýip durlar. Şoň mebnasyna görä küllen şular çykyp gidip-de Şu gün hut mantygy Türkmensährada aleýhi jemaat teblig şuly kitap paýlap geldi. Ozal şu taýda musulman doguldym. We has siz ulama doguldym. Şuň hakynda biziň gözümiziň açylamaly wagty bolugly ki hene jemaat tebligde beýle bir gürrüň ýok. Ýene bir gürrüň bar. Jemaat teblig jemaat teblig da ýene bir ulakan bir jemaat içinde ýalňyşýan adamlar kän. Emma jamaat tebligiň bonýadynda Henefi musulman dogan şyň içinde walla bille tille men şyň içinde bir ýyl gidip geldim. Aňyrsyna baryp geldim şyň. Şyň içinde Henefi mezhebi musulman dogan hiç bir ters gürrüň ýok. Belkul ters gürrüň ýok musulman dogan. Bi umuman Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň medresesinden zehinleri gitýär. Ýok beýle däl musulman dogan. Kerim Merdahun tagsyr rahmetullahi aleýh özi Henefi mezhep we Henefi mezhebe paýbent adam we onuň medresesi-de Henefi mezhebe paýbent adam. Mantygy kelal diýemde ýaňda aýdyp geçdim. Jemaat tebliga bu hereketiň hiç bir küçük dili musulman dogan munasybaty ýok. Hemçeneki görüp durňa şuň jemaat tebligiň aleýhine näme etdi ola? CD urup dur, kitap ýazyp durlar we şoň hakynda nagadar aleýhine tebligat etýärler. O bir kitaby ki oň hakynda elbetde inşallah muny soran men jüdägäne gürrüň bererin. Jemaat tebligiň hakynda. Ki sen musulman dogan eger jemaat tebliga dört aý gidip tora tebligden azaşan bolsaň, Elhamdülillah men şuň içinde bir ýyl gidip geldim. Alty aý medeni Pakistanda boldum, alty aý medeni Iranda bolduk, Sala gidemizde şuň içinde bir ýylyň içinde hiç bir muridi men görmedim Hanefi mezhebe ters bolsun. Ne şula akydada, ne şula furuda hiç bir zady akyda ters däl. We hatda oň hakynda ýaňy otada Ýaňky bir mezhebe, bir mezhepde furuatda bolmaly däl diýen iradyň-da hakynda. Şu günki gün jemaat tebligiň üstünde nägadar adamlar musulman bolýar. We şol musulman bolýan adamlara-da beýle şeýle siz henefi boluň diýip durlanak. Her mantagada, her mezhep bolsa şoňa görä musulman bolýar musulman dogan. Şafiliň ahyna şafi bolýarlar, malikiniň ahyna maliki bolýarlar, hembeliniň ahyna hembeli bolýarlar. Aslen bonýada jemaat tebligde fakat yslama garşy, imana garşy dawat bermek bar. Her kim öz mezhebine taby bolýar musulman dogan. Hatda hody şo tada biz jemaat tebligiň içinde gezip ýörkäk, biz şo tada ymam Henefi, medrese-de Henefi, metjit-de Henefileňki, külden jemaat tebligiň ulakalary Hindustanda-da, Pakistanda-da, nerekim Belujistanda-da Henefi kim. Ýöne şo tada başyky mezhepler gelip yzyna namaz okyp durlar musulman dogan. Onsoň maňa rahym etjek bolýanym, muň hakynda, ki jemaat tebligiň hakynda inşallah taala men jüdägäne gürrüň bererin. Nagadar hyýanatlar ikesi şu jözbet edipdirsiňiz. Jemaat tebligiň aleýhine bula terjimäni dogry edenak, terjime la ilahe illallany dogry edenak, fala edenak, beýle şeýle edenak diýip baraň tamam bir tüý töhmetler ikesi gurtdursyňyz. Allah taala size hidaýat etsin. Şu günki gün şu gadar muşkilat bar, eý sen musulman, musulman sen şu öz güýjüňi, kuwwatyňy bir dogry ýere sarp edeýin-la. Bir daşda gören gözde Näçe nefer namaz okaýar? Bir daş-töweregiňizde daryň giň köýnek çyzamany tapylýarmy? Bir daş-töweregiňizde. Bir daş-töweregiňizde obaň bir çetinden gir, o çetinden çyk, adamlar geliň diý. Men şu aý aýlygymy diý paýlajak men diý. Näme etjek? Näme diýip paýlajak? La ilaha illallah, Muhammedur Resulullah. Terjimesini maňa aýdyp beriň diý siz. Iman, yslam nirde? Kuran nirde? Bu günki musulman iki tarapdan gat. Namaz okaýan namaz okaýanyna düşünenak, Alla bilen gat. Alla Kuran iberipdir bendesine kepleşek bolup. Musulman Kuran düşünenak, Alla tarapdan gat. Musulmanyň güni şu günki gün şu. Siz gelip bu günki gün şu meseleleriň üstüne bagan göze, eger sen şu aýtýan meseleleriň bagan bir hakyky mesele-de bolsa musulman doganym, şuň dogurlamaklygy ýoly şu däl. Belki musbet işleme bolar. Ba zybany mehribany, muaddebana, gawulyk bilen kepläp, tüýjülik bilen düşündirme bolar. Iki tarap meseläni aýtmaly bolar. Wede şuň şu gapdalynda şuda gürrüň bar, bura bu gapdalda gida maýyl ha, şuny açyklap düşündirme bolar. Ondan soňra-da, siz muhterem musulman kelaly dogançylarymyz, siz özüňiz jamaat teblygdan näme peýda gördüňiz siz bilýärsiňiz-ä. Ol bir obalary we ol bir mähelle mentakalary ki, owal jamaat teblig baka näme şury şowgy-zowk bardy. We şu günki gün şondan kenara çekilen adamlar, obalar, jemagatlar näme şu günki gün güne galar musulman dogan? Görýäň atam gün-bu gün etýat, hemme zat gowy galyp barýar. Şuň rahelli näme musulman dogan? Raheller muhtelif, emma ummatyň bir derdi bar, elleti bar, o-da näme? Zäfi iman, zäfi iman, iman dogrulamaly. Iman musulman doganym, Allanyň ýolunda, Allanyň öýünde, Allanyň tärifi bilen, magybat eşitmeklik bilen, Alla diýip bilen adamlaryň tapylýar. Şu behterin surat musulman dogan jemaat tebliğde başy. Diniň hiç bir şobesine inkar ýok. Emma behterin suratda şunda bar musulman dogan. Agydy ma dar mowridi tewessul mutabygy şer'a. Nälekem bap baglapdyr, Et-tewessul bin-nebi sallallahu aleýhi we sellem ba'de wefatihi we bil-enbiýa wes-salihin. Biz sap-sada, set-derset musulman dogan, biziň agydamyz şi, biz tewessule gaýyl. Tewessuli ki, Alladan gaýryny çagyrmak ýok. Hemişe bir Alla sygynlar, arada ýa Alla diýip barahym ara imanyňy, ämalyňy, muhtelef ämallary we nahaýatan nahaýatan barsa, Näme eder? Geler barahym şol pygamberleň tofeýline, pygamberleň hormatyna, pygamberleň sylagyna diýip barahym näme eder? Alladan doga eder. Farky hadis we sunnet der ta'rifi ehli sunnet wel jemaat. Hemşire arkadaşyň men başynda aýdygyly ki näme biz ehli sünnet biz ehli hadis däl. Biz hadise inkarymyz ýok. Ýöne biz ehli sünnet. Pygamberimiz näme diýipdir? Aleýkum bi sünneti. Meniň sünnetime gaýym boluň. We sünneti hulafair raşidin. Hulafair raşidiniň sünnetine gaýym boluň. Hiç wagtda hiç zamanda Pygamber aleyhisselamdan hadis sabyt däl ki aýtsyn aleýkum bi hadisi meň hadisime gaýym boluň diýip. Hä hadisi ýada almaklyga Hadys hifz etmeklige oň hakynda kän teşwik-tergip gelipdir. Emma ol zady ki, asyl musulman dogan, o näme? Sünnete gaýym bolmaly. Sünnet diýip nämä diýilýär? Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem şu 23 ýylyň içinde näme aýdan bolsa, näme eden bolsa we näme bir işi görüp-de barahym keplemän galan bolsa, şuň hemmesine näme diýilýär? Hadys diýilýär. Emma bärde Sünnet diýip şo pygamberiň ahyrky eden işi, ahyrky gowly, ahyrky tagriri näme? Şoňa sünnet diýilýär. O hem şo taýdan bize ehli sünnet diýilýär bir, wel jemaat diýýär, ijmaý ummet bilen bolunansoň şu kep aýdylypdyr musulman dogan. O hem şo taýdan awal başdan men şu taýda kitabymda aýtdym ine, fergy hadis ba sünnet der emel kerden. Kän zatlar hadisde gelipdir, emma her bir hadis sünnet däl musulman dogan. Belki sünnet diýip ol bir zada diýilýär ki Pygamber aleyhisselamyň ahyrky amalyna diýip aýdylýar. Da'wet bi munazara az muddaýan mentygy Türkmen Sahra ba iddiaýy Selefiýet ýa Hanefi ýa ba iddiaýy Rahy Buhara. Ýene öwrüläp tagaza etýän. Inşallah sen we seniň daş-töweregiňe üýşüp ýören adamlar, ussadyňdan bolsun, tagsyryňdan bolsun, ulakandan bolsun, kiçigiňden bolsun, şol arap Gaýry mukallet bäzin ulamalar bar areplaň arasynda. Şolary-da getirseň musulman dogan gel inşallah oturşarys açylyşarys. Ýekan ýekan şu jözwe ki meň kitabym hakynda ýazdypdyrsyň we bu jözweler ki ähli sünnet wel jemaat henefi mezhebiň agydasynyň hakynda bonýady tarbudynyň hakynda küllen sen şu batyl diýip aýdypdyrsyň inşallah gadam by gadam öňe gideris. Sen fakat men senden haýyşym şu musulman dogan. Sen gaýrat et-de gel, sen ýeke şu jüreti özüňe beripdirsiň. Sen jyzy ýazmaklyga, inşallah Taala bu meýdanda-da seň bilen inşallah gaýratyňy göreris. Ine musulman dogan, öň-de arada aýtdym-a, Aman Allah hun diýlende bir kep gürrüň, dawa, jedeliň yzyna gep bermika diýýäň bize. Musulman dogan, men şu gürrüňlerden bizar. Maňa gerek gürrüň däl şular. Tutulyşyp, süýdi urşup, bir zat edip, baba, inheme ummatda binamaz, bihijap, bethijap, üşür-dekat, halal, haram, gatym-garym, mahyr-muhur, külli yslam ummat aradan çykyp barýar. Ýüregiň arassa bolsun diýip barýarkam, dogruja milletimiz şu günki gün haram edip gezipýär, bilans bidazerin. Şuňa zähmet çekilmeli, şuňa ýüregiň agyrýar, şuňa zähmet çekesiň gelýär. Bir musulman binamaz doganma sataşyp-da, Şoň namaza garşy dawat bermek wallahi ýöne şu gürrüňlerden meň ýanymda menden şahsen galben gawarýan adyma ýüz tarapyndan erzşrak maňa. Oturyp bir ýerde men Allany beren pygambary öwsem, jenneti öwsem, jähennemi ýamanlapda, yslamymyzda imanyýaty-da Kurandan hadysdan başardygymy aýtmaklyk şu gürrüňlerden maňa ýüz barabar musulman dogan mähbubrak. Emma näme etmeli bolýaňa sen? Zähmet çekjek bolaňda öňe bir batyl batyl kepler bilen gelipdi barahym bir ummatyň bir Mesir ruhun barahym, başga bir erik barahym öwez edipdi barahym, zähmetiň öňüne geçjek bolýarlar musulman dogan. Şu musulman doganymyz gelipdi şunuň öz ýazan jözbesiniň hakynda. Meň aleýhime iddia edipdir we iddiaýy ajyp. Sefe sesine şeý diýip aýtýar. Ajyp bir edep başlarda. Zamani ki be puçe kitaby agaý ýol me nigah mi kerdem. Be hod mi goftem, karu angadr puç sahif est. Ki bi rasti wagt hud ra azizter we baarzyşter az an midanem ki ura muhataby hud sahte we bi jewaby kitabyş perdahte we peýgiri çinin mesaili şawim. Sen gözüňe döneýin. Sen fakat gaýratyň bolsa gel munazara inşallah. Sen-de gel, tagsyryň da gel. Ussatlaň da gel, şägirtleň da gel. Şu arap gaýry mukallet nagadar ulamalar bar. Olaň indi şu gelip ýaň. Olar da gel inşallah. Seniň wagtyň nägadar erzişli we nägadar sen muhakkyk, muttaki bi Kurany sünnet. Şu form bir hyýanaty ki sen şu kun Hanefi mezhebiň hakynda edip dursuň, hiç bir ynsany musulman dogan şu kun mantagada şuny edenak. Nazar şu formara we-de bir ýazan kitapdan ine Akydy Maturidi falanyň kitabyny alypdyrsyň, ony falanyň kitabyny alypdyrsyň. Jemaat tebliğ hakynda o Arabystanda bir jazwy ýazyp görüpdir eliňe, şony getirip paýlap bersiň. Bilmeýän Wetel wujudyň hakynda iki däne nazariýe bar, eliňe bererler paýlap gezip ýörsiň. Tamamy metalyplar iki şu kitaplarda ýazypdyrsyň. Şulyň metalyplaryny esli kitapdan getirip ewe sürersiň. Şo tada inşallah biz seň moçuň tutup şoň setada gaýçy edeniňi inşallah özüňe sabyt ederis. Ýa başga bir täwili bar bolsa, ýa başga bir gürrüňi bar bolsa şu zady inşallah ta biz açyklap düşündireris. Ýöne wede merhele-i evvelde Merhele evvelde senden we seniň ussadyň agaý Şahuzehi diýdiň, falan diýdiň, falan diýdiň, hemmesi bize bir tohumsyň, hiç parh edenak. Evvelki mowzug şi, ki sen gelersiň şi gaty burid eden metalyplaň bize sabyt edersiň. Ýani şi Hanefi mezhebiň kitabyndan mowzug evvel munazara şi. Şi Hanefi mezhebiň kitabyndan gaty burid edip, gelip-de Hanefi mezhepde şi bar, Hanefi mezhepde şi bar, Hanefi mezhepde şi bar diýen zatlary şo kitaplary getir Reddül Muhtary, tarawaşynda sekiz rekaty bize sabyt et, Merkaty getirersiň, başga delil tutan kitapdan getirersiň inşallah taala, şondan äwwelki merhele mowzu munazara şoň üstüne. Öňçä sen şuny bir sabyt et-de bar ahym sen bir ak ýürekliň biz bir biz we biziň mantagamyz bilsin. Inşallah Taala soňram başgaky seň aýdan kepleň hakynda inşallah näme ederis? Gowulyk bilen oturyşarys musulman doganlar.